Postsovet regionunun yaşayıcıları 2-nji jahan uruşunda faşistik Germaniya garşy höwüşde gazanylan ýeňişiň 69-njy ýyl dönümini bellediler. Ukrainada veteranlaryň, ruhanylaryň we beýlekleriň gatnaşmagynda Dnipropetrovsk şäherinde geçirilen bayramçylyk çärelerinde käbirler günbatar Ýewropada wepat bolan ýetgerleriň hatyrasyna goýulýan gülälik destelerini göteren bolsalar beýlekler ortiýetiň harby simwoly hasaplanýan Georgi lentalaryny dakyndylar. Bu simwolu Ukrainanyň gün ortasynda ortada taraptar separatistler hem ulanýarlar. Kırgızstanda aktivistler ýeňiş bayramyny Kırgızstanyň baýdagy bilen gyzyl lentalary götürmek bilen bellediler. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside 2-nji jahan uruşynyň veteranlary we olaryň garyndaşlary nämelli eskeriň ýadygarlygine gul goýdular. Bu çäre Gürjistanyň prezidenti, premier-ministri we parlamentiň ýol başçysy gatnaşdy. Täjikistanda prezident Emomali Rahmon hökümet resmiýetleri we harby veteranlar duşenbedäki ýeňiş ýadygarlyginiň öňünde jemlendiler. Täjik resmiýetleri häzirki wagtda Täjikistanda 1100 uruş veteranynyň bardygyny aýtdylar. Kazakstanda uruş veteranlaryny hormatlamak dawaraty Almatynyň General Panfilov adyndaky parkynyň baky odunyň öňünde geçirildi. Tarihi harby ulaglar hem goýulyp köpçüligiň dikkatyna getirildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.